Gepleyer Azatlyk Radiosu. Çeper tercüme ruhu köprü. Şu temadan tegelik stol söhbetleşigimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki stüdyodan men ýogşuna anurwan alyp barýar. Türkmenistan'ı Sovet yıllarına edebi tercümenin uly mektebinde öğretilip, dünya halklarının edebiyatından köp eserler Türkmen diline tercüme edildi. Eýsem bu mektebin çeper tercümenin edebi eserlerin Türkmen diline tercüme edilişinin häzirki ýagdaýy nähili? Golaýda dünýä belli ýazy Gabriel Garcia Marquez aradan çykanly onuň dünýäniň köp diline tercüme edilen meşhur eseriniň türkmen okuwçylaryna öz dillerine el ýeterli edilmänligi belli boldy. Biz Türkmenistanyny tercüme edebiýatynyň ýagdaýy barada pikir alışmak üçin yerli synçylar Ýazgy Amanmurat Bugaýew, jurnalist Osman Harleyni, Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy, neşriýatçy Ak Muhammed Gölhapar söhbetdeşlige çağırdık. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Sağ olun. Odaly bilen Amanmurat Buga Osman Harly ikiňiz ýurt içinden aýtsaňyz iki agazda çeper tercüme, edebi eserleriň tercümesine türkmen okuwçylarynyň arasynda talap isleg barmy? Amanmurat ilki. Türkmen okuwçylarynyň arasynda çeper tercüme de umuman çeper edebiýaty da isleg juda uly, men muny anamly tasdiklap biljek. Aýtdy ýurtda häzirki edebiýat prosesiniň ýagdaýyny göz tutsaňyz zeruriýetem çeper tercüme. Ýogşan Osman Harly. Elbette çeper tercüme isleg gaty uly, ol islegiň ulydygyny ýekeje zat bilen subut etmek mümkin de. Soňky döwürde 2 ýyllikda dünýä edebiýaty diýip bir täze jurnal çykyp başlady. Şu jurnaly indi Aşgabatda bilmedim we Lewagyň gazet, jurnal satýan dükanjyklarynyň hiç haýsyndan alyp bolanok da şu çykan wadyna, şu dükanjyklary çykan wadyna ýan satyn alyp ýalýarlar. Özüm şu elden ele alyşyp okuyan ýerlerim bar, men muny öz gözüm bilen gördüm. Bir-birine geçirip okuyalar. Şu işlerin barlığının yekede suutnaması şu. Indi Osman Amanmurat bu siziň maglumatyňyz üçin aýdýaryn. Şu Azat habaryny.com'da tercüme meselesi barada açylan foruma Allahul diýip tesvir eden okucumuz şeyle tesvir kaldırıptır. Gazetler, jurnallar boş. Hatta olur okuyan zadyna çeper söze kadır koyan adamlarda ýigrenç dörediýär. Garaşsyzlyk ýyllarynda kitaby ýigrendirjek zatlar köp edildi. Esasan prezident bolanlaryň adyndan ýazylýan ýa olar hakda olaryň ene tasakda ýazylan ýasama suwjuk ýalan zatlar altyn asyr bagtyarlyk hakda samralan samsyk sözler adamlar kitapdan daşlaşdyrdy. Emma tercüme eserlerine isle uly. Sebäbi ol ýerde biziň samsyk ýürek bulanjy ereýarlyklarymyzdan başga dünýä bar. Ol ýerde dyn jalyp bolýar. Türkmen dilini ýatdan çykaryp bolýar. Dünýä edebiýaty häzir kiosda ýatmaýan, elden ele geçip okulýan ýeketäk türkmen jurnaly diýip ýazypdyr. Indi Ak Muhammed Gölhapar siziň nähil maglumatyňyz bar bu ýagdaý bilen bagly ýurtdaky indi şu aýdylýan ereýarlyk bilen bagly siziň nähil maglumatyňyz bar? Siz neşirçilik bilen meşgullanýaňyz bir gapdarlan. Hawa biz şu Türkmenistan'daki edebi proses bilen ýygyderli gyzyklanýas. Bu neşriýatynyň işgärleri, onuň men özüm hem gyzyklanýan sebäbi ýurtda nähili barýar şu edebi proses. Biz şonu öwrenýäs hem bir aýakdaş gitjek bolýar. Şoňa başardygymyzdan bir kömek etmäge taýyn. Indi şu häzirki gurrun edilýän jurnal bar, dünýä edebiýaty. Şoň açylmagynyň özü ören uly bir medeni hem edebi ýeňiş. Doğrudan men ýan şol edebiýaty söýýän adamdan şu jurnaly gözläp alyp okuyanlygyny bize de şeýle habarlar gelýär. Hatta şu taýda terjime edilen käbir eserlerim bize iyi berdiler. Ýöne şol eserleri okak görüňde hem begendirýän zatlar bar, hem gynandyrýan zatlar bar. Misal üçin şol begendirýän zat inni garaşsyzlyk ýyllaryny eýýäm şu 20 ýylyň içinde onlarça daşary ýurt dillerinden göçgöni türkmen diline geçirýän, terjime edýän ýaşlar ýetişdi. Olar şol terjimelerin hemmesi rus dilinden edilerdi. Şol islenlik edebi eseri göni originalyny geçirsen ol hemişe utuşly. Ýöne inne şoň gynandyrýan tarapy näme? Gynandyrýan tarapy doğrudan Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna şol odalyň bizde ýetişen terjime mektebi weýran edilipdir. Ol görnýär. Şol terjime eserler çap edilenine gowşok, şol tekstler gowşok. Onu terjime edýän adamlar
ýaşlar belki de şol dilleri gowy bilýändirler, haýsy dillen terjime edýän bolsalar. Emma şolaryň edebiýatçy dälligi, şolaryň terjimesi, çeper terjimesi dälligi görnýär. Ol terjimeleri redaktirleýän adamlaryň redaktorlyk sunwatyny suwuk sala çemeleşýänligi, ýogsa da güýjüniň ýetmeýänligi görnýär. Netijede ören bir owadan ideýa, ýani originallyň gönü türkmen diline terjime etmek ideýasy durmuşa geçirilenine sımпытrak bolýar. Yani Türkmen okuyucularına goşuk tekstler hödürlenýär. Ve Ak Muhammed Gölsapar aman rat bu size gelýär. Ak Muhammed Gölsapar näşo terjime mektebi weýran edilipdir diýen ýaly pikir aýtdy da. Bu mektebe näme boldy? Bu ýerde nähili weýrançylyk bolup biler? Sefer tercüme diýen zatdyr, bina adamyň höwesine, islegine bagly zat däl, ol şol sefer tercüme döredilýän mümkinçiligi bagly. Men bu ýerde şol mümkinçilik diýende bir poligrafiýa berilýän mümkinçiligi, erkinligi, dörediligi, söwgatlygyny berilýän erkinligi, azatlygy gözüňde tutýan. Emma garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan başlanyp şol mektep dargady sebäbi söwgatlygy, çapkany, poligrafiýa erkinligi aradan aýryldy. Oňa ýene de bir sebäp bolanda ýurtda ýaz şahirleriň arasyndan düşman gözläp düzülen häzirem güýjüni ýitirmedik kara ispisak karasana var karam weýran edildi. Çeper söz satlary, çeper terjimanyň ustatlarynyň belli bir bölegi şol karasana o düşdi. Şolaryň terjime eden eserlerem berilen ok hemze olaryň dörözüligi de karasana oldudur. Amanrat bağışla sözüňi böleýin. Azat diýen okujymyz, Azat habarynokotkomdy terjime siýasy mesele däl. Gurbanyňly dünýä edebiýaty jurnalyny açdy, pul berdi. O karyaly zat berin halka diýdi. Terjimeçilerde, yazılarda mesele var. Olar ýalta gowşok. İş etjege ýol beren oklar. Gep ýaýradyp, görüplik edip, ýurdy pikirlenşi ýa-da çekýärler diýip, Azat diýip bir okujymyz ýazypdyr. Dogrudan hem şeýle zatlarmy? Bu siýasy mesele däl, bir yazılan için näki meselemi, terjimeçilerin için näki meselemi? Ýagny yazılan medeniýeti bilen bagly meselemi, bu siýasy mesele däl. Yok, bu yöredilýän siýasat bilen bagly. Bardyr yazılan arasynda iki alywyzym bardyr, bire bahilçilik edýänem, bardyr ýöne iki ýazgynyň dawasyny tutuş edep prosesiň dawasy hukmyny gözüňe getirmediler. Men ýanky jurnalda mesele dolanyň makul bilseňiz, şu jurnalda berilýän zatlaryň agramly bölegi bolmanyny 60-70% mundan 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl olar terjime edilen zatlar. Olar öz öwründe kitap görnüşinde de türkmen okuyucusyna gowşurylypdy. Men anyk misallar aýdyn. Meresopis türkmen terjimeçilerinin arasında en ustat terjimeçilerin biri ol Lev Tolstoy'un Uruş ve Parahatçılık adlı 4 kitaptan ibaret romanını türkmen diline geçirdi. Yine şu Ağvalya jurnalım 2011'den çap edildi. Şu jurnalın 2011. yıldaki 2. hem de 3. sanına Meret Sofi'nin Lev Tolstoy'dan tercümeden Hazımrad adlı povesti 2011'de çap edildi. Meret Sofi Cennetten olsun 92. yılda dünyasını täzeledi. O dünyasını täzelemesinden bir 20 yıldan köprak wagt olan Hazımrad Türkmen okuyucularına kitap görnüşüne gowşupdy. Ýa bolmasa bana terberdiýsin Ahmet Gurban Nepes'in Atacan Tağanyň dağın jurnalda yerleştirilýän terjimeleriniň terjimeleri geçen wagt ağzından 20 ýyl ýa-da 25 ýyl. Jurnalda pullar edilýän terjimelerim çap edilýär. Ýöne olaryň awtorlary ýa-da kommetdiýi şol ýaşlar bilbilhede çeper dörözlükde tejribesi ýok ýaşlar diýip men oğlan kelle prawylaşýan dogry ýöne bir terjimän gaýraýan ýaşlar däl eýhem edebiýatda özlerini kerwon başga saplaýan, özlerine döredilen mümkinçiligi anlaýany bilen peýdalanýan şunky lepbeýçi ýazdylar. Men şolaryň terjimelerini okap göremden soňra jurnalda çap edilen terjimeler gözüňe tutýan, okap göremden soňra matym bolyn. Mümkinler jem bolup ýykdy käwäni, ýedik gitdi agaçlaryny satmagy diýen teteri düşýär ýadymy. Sebäbi olar Türk
Türkmen edebiyatyny hakyky edebiyatı hennege zibilhana arındılar. Yaramzanlyk edip özlerine yeňil şöhret kazanjak bolup, innem dünya edebiyatynyň maýwasyny solaryny terjime edip, jurnalda özlerine döredilýän mümkinçilikden peýdalanyp, çap etdirip, dünya edebiyatynyň el gatyp, onam hennegeden uğradylar. Sebäbi şu terjimelerin özüm men ýazdy, halk ýazdy, ay plan ýazdy diýip at göterýänlerin jurnalda yerleşdirilen terjimelerini yüzüm südap okar ýalylar. Bir amanrat bu Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, tegelik stol söhbetdeşligimiz sağlar hareketine bildiriş bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň tegelik stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetyny agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli görüň edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatkabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriniz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatkabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatkabar, kontakt adresimiz adatkabar bile ýazylýar. Gepler Azatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, çeper terjime uruhy köprü diýen temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Şu söhbetdeşlige başlamazdan öň men siýahada barýan ýazgy Hudaýberdi Haly bilen hem gysgaça söhbetdeş boldum. Indi şol söhbeti bilelikde dinläýälim. Hudaýberdi, şu Azatlyk Radiosynda şu terjime barady, ol hem gurrun edilipdi. Şondan soň belki şu pikirlerden uğrananlar Türkmenistanyna Dünya Edebiýaty jurnaly döredildi. Terjime üns beriljekdi gaýdyrly. Şoň bilen birlikde de şu Türkmenistanyna şu taryhy degişli zatlaryň terjime edilýänligi hem aýdylýar. Ýöne şu ikinji mesele, şu dünya edebiýatynyň nusgalyk zatlaryny hem mysal üçin Gabriel Garcia Marquez aradan çykdy, emma soň iň meşhur eserleriniň biri ýalňyzlygyň 100 ýyly türkmen diline terjime edilmedi, emma bilşimi diýýärli Sowet döwründe Çingiz Aýtmatowyň eserleri hem Nadar Dumbadzanyň eserleri hem beýleki bir topar eserler hem terjime edilýärdi. Indi näme üçin şu Türkmenistanda mümkinçilik bardy, şu terjime üns berilýärdi. Şu werur eserleri, şu türkmen halkynyň aň düşünjesinde bir rol oýnajak eserleri, ýaşlaryň dünýä garaýşynyň ösmeginde belli bir rol oýnajak eserleri üns berilenok. Siz bir ýerde näme päsgelçilik görýäňiz? Bir ýerde mendiňe syýasy päsgelçilik görýän, sebäbi haýsydyr bir öň terjime edilmedik eseri türkmen okuyucusyna hödürleseň, onuň başgarak pikir etmegi mümkin, ýa-da bolmasa oýlanyş aň pikiriniň açylmagy mümkin diýilen gorkularyň bar bolmagy mümkin. Sebäbi häzirki edebiýata sunugata gönükdirilen gadagançylyk hut şonu aňladýar. Şoň bilen birlikde egerde biz dünýä edebiýatynyň nusgalary barada aýtsak, häzirki döwürde Türkmenistan'da çap edilen Dünya Edebiýaty jurnaly köne edilen terjimeleri, meselem Lev Tolstoy'dan barıp 50-nji ýylda edilen terjimeleri gaýtadan çap edýär. Ol terjimelerin hili pes. İkinci bir tarapdan, şol Sowet döwründe edilen terjimelerin ählisi rus diliniň üstünden terjime edildi. Bir ýek-tök meselem Umar Hayyam urbaglar bolaýmasa galanlary rus diliniň üstünden terjime edildi. Häzirki döwürde bizde Dünya Edebiýaty Diller Institutu bar, bizde bir näçe dil bilýän adamlar bar. Terjimeni asyl nusgasyndan etmek gerek. Meselem Marquez'i ispan dilinden, öz ene dilinden terjime etmek gerek. Ýa-da bizine Shakespeare'in gurrun etdik, ýübiley bolup geçdi. Shakespeare'in eserlerini İnglis dilinden terjime etmäni bir eýem wagt etdi. Ýöne şuňa ýeketek päsgelçilik olam gorkokluk, syýasy gorkokluk şolum päsgel berýär. Inni Hudaýberdi Haly, eger şu terjime maýa goýulsa, dogurdan hem şu terjime merkezi berilse, dünýäň nusgalyk eserleri hem şu dogurdan hem originaldan türkmen diline terjime edilse, şu türkmen häkimiýetleriniň şu maýasy olar üçin bir wekimmi ýa howpmi ýa-da bir olara bir awra getirjek zat olarmy soňy bilen? Soňy bilen elbetde gurrunsyz awra getirer. Meselem Sowet döwründe Ermeniler
Aristotel'in eserlerinin 5 tomluğunu çap edipdirler. Ermenistan'ı da bilişimiz ýaly şu wagtlar 3 milyonu goloy millet wady. Soň onu kim okujak diýen sual peýda boldy. Şonu olar aýtdylar, egerde şunu 5 adam okusa, 10 adam okusa, şolla peýda diýdiler. Meselen biz Şahjabat Terfi gözüňe getirelin ýa-da Gaýgysyz Atabaýew nähili görnükli döwlet işgärleri. Egerde biz şol eserleri terjime edip, şolar ýaly şahsları döredip bilsek halkyň içinden, muň özü bütün halkyň ösüşüne barabar bolýar. Edil şol otlyň wagonlaryny başdaky lokomotiwiň, ýekece otlynyň çekip gidişi ýaly şol edebiýatlary terjime edip bir türkmen yetiştirip bolsa, iki türkmen yetiştirip bolsa, şonuň özüm döwlet üçin ägirt uly peýda bolar diýip pikir edýän. Huda berdi hali, söhbetdeşlik gatnaşyp berin gurrunňyz üçin köp sag bolun. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, tegel stol söhbetdeşligimizi dowam etdirýär. Osman Halla ýene bir soraw bermek isleýär. Ine azathabar.com'da açylan foruma tesvir ýazan aman ýene okujymyz şeýle bir pikir aýdypdyr. Orhan Pamyň dünýä belli bir topar eseri bar. Türkçeden türkmençe geçirmek gaty kyn hem bolmaz. Şol eserlerden terjime etseler gaty gowy bolar diýip ýazypdyr aman ýene okujymyz. Osman indi şu Orhan Pamuk ýaly ýa Elif Sapak ýaly türk ýazylarynyň eserleri, häzirki zaman ýazylarynyň eserleri geçirilýärmi türkmen dilinde şeýle kitaplar gördüňizmi? Soňky 20 ýylda şu türk ýazgylaryndan edilen terjimelerem ýok diýen ýaly, bir onu olsa türk zatlar bolmasa Orhan Kemal, Orhan Pamuk ýaly dünýä belli türk ýazgylarynyň eserleri terjime edilen ok. Miras medeniýet milli medeni merkezi bar. Şonuň soňky ýyllarda garaşdyrlyk ýyllarynda gaty kän kitapları türkmen diline getirdiler. Özüm Arap Fars dillerinden has köp kitaplar türkmen diline getirdiler. Ýöne şonda gaty bir ýoýulmalara ýol berýän halatlary bar diýip okuyjylar belli ýerlerden. Osman Hali belki Ak Muhammed Gölsapara geçerse Ak Muhammed Gölsaparam şu Türkmenistanyň şu orta asyrlaryň edebiýatyny degişli edilen terjimeleriň bir toparynyň önünde gelip gowuşýanyny aýdýar. Belki Ak Muhammed siz aýdarsyňyz şu terjimeleň hilini ähil dogurdanam. Elbette bir gün neşriýatyna şol Türkmenistanda çykýan terjime kitaplarynam, original kitaplarym alýar. Tanışýas, ha aýtmalylar şol dogurdanam şu terjime kitaplarynın hili ören pesega çykdyr. Şol terjimeleň ha men bir misal getireýin. Hubayş Tiflisi diýen bir orta asr türkmen alymynyň Tiflisi, ýani häzirki Gruziýada ýaşap geçen bir alymyň kitaby çykarylypdyr. Şol kitaby okanyňda käbir ýerlerine dogry aýtsan depetasyň syh bolýar. Misal üçin Ak Muhammed misal getirdiňiz. Şun jogapkärçiligi Anna Urban Aşyrowyň boýnuna ekenne. Onuň golýazmalar fondunyň baýlyklarynyň esasyna taýýarlanypdyr şu kitap. Onuň bu kitaby Saparmat Türkmen başy söz başy ýazypdyr, öz golu bar. Inni şunu okap görýän bolýan şu kitapda şeýle bir aýylgan şartlar bar. Bu häzirki döwürde onu okujylara hödürlemek mümkin näl. Oň Jinayet kodeksinde maddasy bar. Bular ýaly işi etseň ol adam türme düşüp biler. Ana men misal üçin şoň bir iň göneköy bir bölejini okap bereyin. Şey diýär-de, eger kimdir biri çörek bişirýäniň tamdyryny azawluk simap taşlasa, bu tamdyrda çörek durmaz diýär. Inni bir 1000 ýyl ýa 800 ýyl bilmese bilenem däldirler, ýöne simap diýmek ol zäher ahyrym. Egerde sen onu biriniň çörek bişirýän tamdyryny oklasaň, simabyň buý şo çörege siňse, ol zäher bolýar, adam zäherlenýär diýmek, oň Jinayet kodeksinde maddasy bar. Ondan başga da misal üçin aýdaly şeýle bir zat bar. Egerde diýäsen niýe kimdir bir aýal gyýda bir aşyk bolsaň, şol aýal gyýdy özüňe bakna etsek bolsaň ne plan zat bilen öldürnäňi külköläp şonu owradyp ýene de bir hapadadyň adyny tutýar, onu aýtmagy da men ejab edýän. Şol niýe şol aýala ýa gyýda içirseň diýe, soň şol aýal gyýyseň diýe ömür ýylyňdan galmaz diýe. Oňum öz Jinayet kodeksinde maddasy bar. Sen hi bir aýala ýa gyýda özüň söýdirjek bolup bir hapadady içiräýmek bolmy. Soň aşagyndan çykyp bermeli. Ine häzirki wagtda şol ýaly işi eden adamyň ene şunça
şu türme tutululuğu hüküm edilýändigini Cinayet Kodeksinde maddasynyň bardygyny unutmalylar. Şoňa dogry söz başy ýazylmaly. Emma şu zatlaryň hiç biri edilmeýändir. Bak Muhammed Gülsapar, aman Rabb bu ne siz ýurdun içinde oturýarsyňyz, dogrudan terjime sunuwatyny şeýle zatlaryň peýda bolmagy, şeýle kemçilikleriň peýda bolmagy näme bilen bagly? O taýda redaktor ýokmy, ony goşmaçar okaýan adamlar ýokmy? Bu zatlar kağıt ýüzünde bar, ýöne esas mesele başga zat. Türkmenistanyň alayda şol miras ilmi edebi merkeziniň skarayan zatlaryny kişi rahmetini, ul rahmet hükmünü ullanmak tendensiyası var. Yine biz aydiyat özüm hakikat Türkmenistan'ı dile öğrenmek boyunca yürüyüşe institutlar, Türk Halkar Üniversitesi var, Türkmenistan'ın Başarı İşler Ministerliği'nin Halkar Üniversitesi var, Zeylek Okulcaylarında fakültetler var, sonra da talantlı yaşlara mı koyar, zehirli yaşlara mı koyarlar, studentler var, yine şuları tercüme ettirýärler şol miras neşriyat, miras merkezinden radymdan. Ine şu zatlaryny hem bir kamilleşersiň hem tercüme etdi bol. Studentin uly heves bilen tercüme edýär. Ýerinde şu studentin adam oýlanyp, kiýsadam edilenip, bir başga bir adamyň filologiýa ilimleriniň doktory, filologiýa ilimleriniň kandidaty, profesör, dosent planynyň eden tercüme etdi we oň adyny ýazýarlar. Ol studentleriň de çeken adabyny ne zähmet takdyrlönýär, ne de bir olaryň ady görkezilýär, olaryň hewesini öňünde bewetmasmak, ondan şol bir in bolmanyny şolar öz adyny fiýleýänem bolsa, çykça kitab bir okap bir çıksalar, şoňa bir käbir sözlem düzmüşine ýene gaýra bir käbir düzüşleri beripdiler. Ona neden oklar? Amanrat bir tarapdan bu aýplama bolup görünýär, suud edip boljak zatmış aýdylýan zatlar ýa-da şeýle studentler barmy, siz tanaýan studentleriniz barmy şo terjime edip şoňa iş eden? Juda bar, tanaýan zatlar amma onuň şol terjime etdiği plan Arapçadan terjime eden plan ady oýlan adamlara men köpüsini tanaýan, olaň ählisy ýene men öz döwürdeşlerim, deňduşlarym, olaň men dörejelik mümkinçiligine de belet, olaryň dil biliş mümkinçiligine de belet. Studentlerim şeýle ýani dünýä dilleri, dünýä edebiyat jurnalynyň gurrun etdigine şol dünýä edebiyat jurnalyny şu atam okap ýören studentlerden Ahmet Hozaýew, Tumor, Mehmet Gurbanow, Mehriwan Gelen we ýaly studentleriň edýän terjimesi var. Şolaryň edýän terjimesi bir topar halk gazetynyňkydan kämil bolmasa testler ýalylar, ýöne bir ýaşlaryň gurfagyndan etmek, olaň rahmetini peýdalanmak, şolaň rahmet esasynda da özüňe adabry gazanmak bolup çykýan. Men islenme historiýada öz sözüme jogap bermek taýyn. Aman Rabbuga. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Tegelik stol hökmetdeşligimiz dowam etdirýär. Seper terjime ruh köpüri. Ak Muhammed Gülsapar şu terjime meselesinde de orta asyrlara ýa-da çekilipdir Türkmenistan görnüşinden. Näme üçin şuň kugunyň eserleri, häzirki zaman eserler terjime edilen okdy, eýsem orta asyrlara kän üns berilýär. Siz şuň sebäbini nämede görýäňiz? Birinjiden Sowet döwründe odal şu türkmeniň orta asyrdan galan edebi hem ilmi mirasyna degişli tekstlerin terjimesi edilmedi. Tercüme edilmedi şol eserler. Ona ruhsadan bolmady, mümkinçiligim bolmady. Inni garaşsyzlyk döwrüne türkmeniň medeniýetiniň, edebiýatynyň şol döwrüne nazar aýlanmagy bir ören gowuzat. Ýöne ol häzirki zaman edebiýatynyň hasabyna edilmeliler, şoň kastyna bolup çykmalylar şol. Sebäbi egerde türkmenler häzirki zaman edebiýatynyň ösüşinden ýyda galsalar, onu bu eýem bütün türkmen medeniýetine, edebiýatyna yarama täsir eder. Neticede şol ilmde, tehnikada bolşýaly türkmenler edebiýatda da, medeniýetde de ýyda galmagyny dowam etdirirler. Bak Muhammed Gülsapar. Aman Rat bugünni tegelik stoly jemlesek-de, siziň pikiriňizde siz ýa ýaşlar meselesini gozgadyňyz, ýaşlaryň öňündäki päsgelçilikleri aýyrmak meselesini gozgadyňyz. Şoňuň birlikde de şu dil bilýän adamlaryň, dil bilýän ýaşlaryň elbetde halipalaryň tejribesini öwrenip, şu dünýä edebiýatynyň häzirki nuskalaryny türkmen okuwçylaryna ýetirmegindäki
işler çaltlandırmak meselesini bolýardyňyz. Indi şu ýerde näme edip bolar? Dogurdan bir ýerde bir terjimeçiler mektebi döredilmelimi? Ya hökümet tarapyndan bir investisiýa edilmelimi bu mesele? Ya da bir ýerde bir söz azatlygy bilen bagly, syýasy meseleler bilen bagly ýagdaý barmy? Ine Gurban Ulberdim Hömedow dogurdan emine hemmek saýdy botyr, gowy iş etdi, dünýä edebiýat jurnalyny açdy diýip. Ýene de belki hökümet derejesinde edilmeli zatlar bardyr. Şu taýda birinji ikinji näme edilmeli pikir edýäňiz? Gurban Ulberdim diýen terjime mektebiňiň dikeldilme üçin, oň ösmek üçin näme edilmeli? Esas mesele söwatly verilmeli, çapkany poligrafiýa erkinligi verilmeli. Hem de şol asmandan alınıp düzülen, toslanan, garasany bilen zat ýatyrylmaly. Bir hökümet tarapyndan edilmeli birinji iş. İkinji işim, men häzir şol dünýä edebiýaty jurnalyny seredýän, şunu berilýän zatlaryň köpüsi öň terjime edilen zatlar ýa-da bolmasa köne zatlar. Bunların hemmesi bir zattan haber veriyor. Demek jurnalyň honorar ýagdaýy, maliýe ýagdaýy juda pes. Ine şunu ýaly bir maliýe ýagdaýyna seretmeli. Özüm şonu datatsiýa diýip biz ona maýdyat datatsiýa diýilen urruňy aradan aýyrmaly. Şol gelje oýlayan investisiýa bolmaly. Amanrat bu. Ak Muhammed Gülzapar söze geçmezleriň terjimesi diýen atlan tesvir ýalan bir okujymyň pikirlerinin bir bölejigi aýtmak isleýän. Dünýä edebiýatynyň meşhur eserleri türkmençe terjime edilse kitap okuyan, pikir edip bilýän, gödüge düşünjesi açyk adam köpeljek. Olar Sapar Muradyň Gurban Ulyň adyndan çap edilýän bolgusyz kitaplar okujak däl. Häzir başga dilleri bilýän ýaşlar köpeldi. Ýürüýte terjimeçiler merkezde öğretilip 2-3 ýylda adyndan 100 sany iň gowy kitap terjime edilmeli, özüne terjimeçi diýen at beren okujymy diýipdir. Siziň pikiriňizçe häzir kunna şu terjime edebiýatyny dogurdanam ýykylan ýerinden ýokary galdyrmak üçin näme edilmeli? Bu taýda näme päsgelçilik bar? Şu päsgelçilik näde baradan aýrylmaly? Egerde türkmen diline dünýä edebiýatynyň beýik kadinalary döredilmese, terjime hadinasy döredilmese, onu türkmen edebiýaty beýleki edebiýatlar bilen dünýä edebiýaty bilen aýakdaş ösüp bilmez. Siýasaty aýyrmaly. Şu terjime sunuwatynyň üstünden, terjime işiniň üstünden siýasatyň agalygyny aýyrmaly. Edebiýaty siýasatdan halas etmeli. Egerde şeýle mümkinçilik bolsa da hemen özüm gün neşriýatyna şwed dilinden käbir eserleri şwed dilinden türkmen diline terjime edýän. Olar kitap bolup çykýar. Ine şu wagt men edil häzir Nobel bayranyň laureaty Selma Lagerlöf'ün Nils Holgersson'un ýabany garlara minip Şweýçarýadan täsin siýahaty diýen kitabyny edil uturup barýan. Şol terjimeler menem iyi berip biljek. Awtoryň niride ýaşaýanlygyna, oň siýasy garaýşynyň nähilligine garamazdan hemmelere ýol açylmaly. Diňe şeýle bolanyny türkmen edebiýatyna terjime sunuwaty ýene de öz münasip ornuny eler hem bunun beýlegem öser. Ve Ak Muhammed Gülzapar seper terjime ruh köpür. Hormatly dinleyijiler, şu temadan tegeleg stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň yerli synçylar, publisist ýazgy Amanrat Bugaýew, jurnalist Osman Halil Şweýçarýadan türkmen ýazgysy Ak Muhammed Gülzapar gatnaşdy. Tegeleg stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Eger bu mesele bilen bagly siziň pikirleriňiz, aýtjak zatlaryňyz, goşjak zatlaryňyz bolsa Azat Habar.com-a girip siz hem öz pikirleriňizi galdyryp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykda galyň.